Assalamu alaikum aziz yoldaşlar. Assalamu alaikum. Sapara. Geç yaxşı. Salam Kemine. Selamun aleyküm. Bir çarşı Kemine. Buyur Kemine. Bu iğrelerden çıkalı. O sapara bugün yine işlerden sıyıp diyele. Zordan o ekrana çıkıp bildik. Hmm. Halmırada da gelmeldi bugün yani Halmırada'nın işi. O kâne. Yarama on diye. Yani ayaklar üşüdüptür hal burada. Ha, soğuk düşüptür diye siz taraflarda şondan olmalı. O minus 26 diye hal burada. Yani bizde minus 11, 12. O, Sapara. Bugün yine näme barada gurrun diyas. yani siyaset var arada uzun etmeli başarsak. O Ne bu arada siyaset edelik Kemine. Biz kän bir siyasat barada gurrun edibem ýörämiz ýoksa para aslında ünswer ýani O, bolsaňyz ýani arasynda ýyraýmasak ýöne bizim maksadymız düýünden başga täze Türkmenistany gurmak. Hiç kimin siyasatyna da gulak asamyz ýok, bizem siyasat edemiz ýok, iş etmeli ýani bu ýagdaýda. Ine bugün şu näme barada gurrun ederse o öz-özüni ýok edýän o jemgyýet ýa-da jemgyýetler hem diýip bileriz. Diňe Türkmenistanyň mysalyny bermers bu taýda. Ýa-da edilbiniň ters jemgyýetleriniň mysalyny bersem düşünükli bolarmy kendi ýani deňeşdirers de ol. O jahil jemgyýetler öz-özüni ýok edýär. Ine şolara mysal berers, ondan soň o näde bolýar we bunyň netijesinde bizim maksadymyza bir göz aylar sapara yine täze Türkmenistan diýilende o şu zatlaryň hem o ýeri barmy? Jemgyýetiň ýagdaýyny bilýäs. Täze Türkmenistanda jemgyýetiň ýani şu häzirki jemgyýetiň ornuny diýeli. Şu wagtda o ýaşap ýören o belli bir näme geçen diýeli. O ýaşlaryň näme gurrun näme edemiz ýok bu taýda. Ya şolara bir o üns bereli. O Kemine. Ondan ben sonra uğraşıp başlayın tağa. Ha bor sapara bilsem cevap ber. Bilen aydarsın ine Nova Zelanda diye. Täze Zelandia diýip bir döwlet bardyr. Ho. Avustralya diýip bir döwlet bardyr. Şolar haýsy näçinji asyrda keşfedildi? O Täze Zelandia 17-nji asyryň ortalarynda keşfedilen bolmaly ýöne ondan öňe ýaşap ýören bolmaly. Keşfeden diýilende şunuň ýaly bir zadam aýdyp geçmelmi ýani sapara. Bu açılış döwürleri bolýar-da. Esasen 1600-nji ýyllarda ýani 17-nji asyrlarda başlaýar o soň Amerikan açandan soň o başga da nähil ýerler barken diýip hemme o suwlary yüzüp çykdylar. Ýene şonda ýine Afrikadan barýan bolmaly. Täze Zelandiýany tapýarlar. Ondan soň Awstraliýa ortağa çykýar. O edil 50-60 ýyl soň Awstraliýany näme keşfedýärler. Sebäbi bular ýokary gitmän o gün dogry tarap gidipdirler. Amerikan keşfedenlerine dur 250 ýyl bolandy. Kän olar. Şu da yetenlerdir kendileri. 1600-nji ýyllarda keşfedilýär. Şol olam sebäbi bar ine Osmanlynyň Ak deňiz diýerler-de, Orta Ýer deňizi. Şo taraplarda häkimiýeti güýçlenmegi bilen Ýewropa taraplary başga bir ýerlerden näme başlaýar, aýlanyp geçmeli bolýar-da şo taýdan. Aslında o açılışın başam şondan gelýär. O wagtda näme bir näme Türkmen o näçinji asyrdan bäri Türkmen bar. Yani ýöwniyetde 2,5 ýyl taryhymyz bar. Halimden öýdi 2,5 ýyl atymyz şondalyk diýär. Biz özümüz şondalyk diýär. Bar biz döwlet ýani näme hatawynda 11-nji 10-njy asyrlardan ýani Selçuklulardan alyp gaýdarlar. Indi
şu Aşgabat'ın orta arasında bir yerine kalkıp bir 2500 kilometre diametrede bir neme tegelek çalın. Onun şu diametrede yerleşen yurtları, halkları, devletleri gözden geçirelim. Ahli Orta Asya şeylem. Orta Asya Respublikası var. Azerbaycan Amiriya, Ermenistan Amiriya içine. İran, Afganistan Amiriya bu tarafta da. Biraz demesine Kazakistan Amiriya. Şu tayda yani solon keşfedilene minimum yıllar onun anlatan vardır İranlılara 3-4 bin yılın var, 5 bin yılın var ters demez. Şimdi Teredilan devlet degeç Türk göründü. Yani ötün devletlerin biridir. Teredilan'da da, Avustralya'da da, Kanada'da da, Amerika'da bu sebep ne? Hem Orta Asya yani dünyanın nimetinde İngilizce diyeceğim yanlış mı? Afrika'dan nimetini ayırsan kötü olur. Bizim regionumuz yeryüzünün en çok gebeleri de hem keve vurmalı. Kertine vurmalı hem Ecrivan var, Kökbilgin var. Şeyde olmalılar. Yani şu ötüş tapavuduruna Teredilan devlen Türkmenistan degeç Türk görün ya da İran degeç Türk görün. Özbekistan degeç Türk görün. Kazakistan bilen degeçtirerek geldi. Hem sebep. Bu sebep olmalı. Sebebi yekil heyaya vardır. Cahilliktir. O näme deňeşdirseňem bolýar da sapara näme üçin o käwir milletler o has ösen yurt ösen o millet bilelikdeme öste näde öst onuň nemesdäl ýöne şol jemgyýetiň o köpçüligiň içine ine jemgyýet diýmek o millet diýmek däl da o köpçülik diýmek ýani köp bilelikde ýaşaýan o kollektiv nemede hareket de indi şo ýere baryp goşulan ösýä ine men nemeni bilýän-de Türkiýede şu häzir BioNTech nemesi ýokmy? Vaksinası. Ine şonu oýlap tapan adam Türk aslında. Şunu ýal soraýarlar. Şol Türk diýe Türkiýede ýaşan bolsa diýe şunu oýlap tapmasdy diýär-de. O soň ýene de başga gatken nemeler bar. Ýa-da ine Hindistany el alaly. Ine Google'un CEO'su Hindistan aslında. Şol köpçü Hindistan'da ýerler. O ine şonuň kakasy daýhan ekende. Bar puluny o üýşürip jemleşdirip şol Amerika koýup ýörüpdir wagtynda. Oson Google'un CEO'su bolupdyr. Sapara. Hindistanda galan bolsa näme bolardy? Ay bir motor minip ýören bir garaja bir oglan bolardy meniň pikirimçe. Şonuň ýaly ýa-da ýanky BioNTech oýlap tapan adam Türkiýede galan bolsa belki döner ustasy bolardy. Döner bişirip satyp ýören bir Kebapçı. Kebapçı diýeli ýa-da. Ya şonuň bilen deňeşdirmeli indi Türkmenistanyň içine. Ýeki Türkmenistan näl? Ähli töweregmi ne? Hawa hemme töweregimize değişle o maglumatymyz bar, olar bilen hem olar amel alyp bileriz. Ýöne Türkmenistanyň içinden sapara gelip çykdyk ýa-da dowamly maglumatlar gelýär, entegem bolýan zatlar gurrun berýärler, akyl almaz. O ine şol näme diýerler? Irrasional diýilýär-de, akyldaşy diýmek. O akyldaşy o kararlar alınıp bilinýär we şo kabul edilýär.
O şoňa da jemgyýet sesini çykarmaýa, ine şo zatlar pikir edin. Ýogsa ýene de bir zat aýdaýyn, ine şu wagt hemme Türkmenistanda bolup bitýän erwetlige, o bir adam edýär diýerler. Ýöne bir adamyň o günlük neme gürleme tonuna seredin, hareketlerine seredin. Gülüşünden hem belli bolýan bolmaly. Şo zatlar hemmesine ele alan wagtyň o sapara şu adamyň şo zatlar edip bilmeje ma'lum, hemme kime bir ma'lum bolaýmaly kendi ýani. O ýöne biziň soňky nemämizde bize soňky gelýän maglumatlarda arkasyndaky o topar var, o toparam nemetdikde anykladyk. Ondan başga da o toparlar bolmaly, bolaýmaly, çykar olaram. Indi şu toparlary ýakyn wagtda o berers. Uzak gitmeli däl, ine şol adamlar şunu gurjağa edip oýnaýarlar. Gurban ulyny. Gurban ulam edil gurjak bolar ýalyk nemede Samskda. Türkmen institutunda o kap nemeden ne deme kemine men tine diýende hem ben çıkışlarına da nemelerine de pikir ýöredişine de diktaturan tebebi Türkmenistan'ın ýokary okul jaýlardyr. O cehalet fabrikasydyr. Ol digen şuryalyk jahil ýetişdirip bilýän bolsa, o diktatura bolmadygy mümkin däldir. Şolar ýa ýokary okul jaýlary o normalny ýöne bilgili insan ýetişdirýän bolsa, içinde birde ýarymdyr diktator çykaýanda da şo jemgyýet şonu götürmeýär. Zınk taşlaýar. Çok altyapısı diktatör bolmağa altyapı bolan o. Sapara ýanky institutlara olaram işin yarım ne diye de beylek yarımlam ýanky enatalar edýän bolmaly. Para berip çağasyny şo taýa uğradýanlar. Yok, onun aşağıyanaki ben tödüm ketdi bolmasa şo taýlak ýitip. Ben bejerim şu jemgyýet ýa başgalardan diýen. O ýanky çağasynyň okumalygyny pikir etmeýän başgalar yüzde näçe türüýär? %80'dir, 90'dır. Çağa ýörüp çağa ýatamany bilýärler de onu terbiýelemeli, ilenme düşünje Türkmenine ýok, Hudaý beripdir, Hudaýam alypdyr diýerdi. O ırskalyny ýokardan bir berer diýe. Bu okurdagyny o kipaçan oldu şondan nemeder. Beni alyp bir opşy nemeler bardyr. Nadalnyň aňyr başy, ýani Türkmen deliller diýýär. Her zada da delil tapar. Ýöne ýeke Türkmen däl, Türkmeniň başga görüňe terede, Owgantany terede. Owganstan şu an gaty ulu katastrofa nemesine gidipdir. Türkmenistany geçdi de soňky 3 aýyň içinde. Ýanky Owgantana talipler bilen bizim döwlet döwlet nimetine işlep görün alındı. Hiç il tapawuk ýok. Düýünler ýokdur. Gaýta berbet bolmagy mümkin. Ol bilmeýänni bilmeýän adamdan howplu adam bolýan nädir? Özü jenaýat. Bilmeýänni bilmezlik ondan şo duruşmagy da döwlet nimetine barsan ödem bizinki ýa Badar iqtisadiýeti naky ýurdum derler. Onun alak bolanda şo birinji adama, ikinji adama şo döwlet görewlisine, wezipesine bagly bolýar eken. Halkyň ykbaly şolara bagly, olar jahil bolsa, o siz näle goýaşajak? Nämen pikir edýäňiz? O owru ödleşipýär, dogry ödleşipýär. Cehaletin öğüne düşen gımmatı şeyle urulur. Hudaý taklasınlar. Yani nemesini, yetkisini ölçer yalagan değildir. Çıktacısı. Çıktacısını. Ana bir devleti bitirdiler. Bir devleti değil, bir milleti bitirdiler.
Yani üniversiteler näme üçin agdadım ben? Bu üniversiteler ben başlatınlar şuna karşılık nemäňiz bar bolsa, biziň hemmäňiz okuly bilimli adamlar, o bilimli urlap bilýär, kelläňizde bir zat bar. O yani özüňizi yani Türkler savunup diýede özüňizi gorap bilýäňiz. Çıkından aydın siz ne ýokary men ilkulak ýokary nemetinden başlaýan, ýokary okujaýlaryň rektörler, prorektörler, kafedralar, muallimleri siz 30 ýylla Türkmen milletiniň gabyryny azdyňyz. O eýlek diktator bolanlar şok içini itdiňde traktor bilen üstüne gömämeli edip goýduk. Ne sizin günäňiz şonu siz yok biz bunu beýtmedik. Bizde günah yok diýen bolsaňyz çykyndan düşündirip aýdyp berin. Ya da bir yetiştiren ýeke kadryňyzy görkegiň bize halka çıkıp pikirini paylaşsın, bilgisini paylaşsın. Cemiyet bilen. Sizin yetiştiren kadrlar. Yani soňky 25 ýylda talyş. No. Ne bir adam ýyly diktator diýip demedik. On gowa adam ýöne näde geçýär, sapara, ona demedim. O näme? Iň köne üniversitetler vardı dünýäde ýene. Esasen Ýewropada bar olar. O Cambridge, ya Oxford ya da Harvard näme üçin orta ýerde şoňa meňdeş üniversitetler ýok. Näme üçin şo ýok diýip siz şoňa demediňiz, bilim edýärem, baý edýänem, garyp edýänem. Ýa-da tersinen pikir edip bilerler. Şol üniversitetler bar, şonuň üçin ösendir diýip. Ýene şolar nereden çykýar? Şol näme adamlar? Men şu telefonu oylap tapan adamlar. O nereden çıktı bu adamlar? Talibanların medresesinden çıkmayacağı belli. O Türkmenlerin hem institutlarından çıkmayacağı belli. Şu yerlerden çıkmayan olsa demek o çıkayan yerlere seyretmeli de sapara. Geleli demek kemine bir de yani eğitim diye de İngiliz demek Türkçe. No eğitim. Yani onu yani bilim o bilim değil. O yani education. No. Sözüm yok. Şu neme de yok da. Şu fikrim yok. Ne Türkmenistan'a 100 milyonlarca bollum gerektir. Yani çağlar yasılışından başlap da yukarı okul caylarına onun meslek yani profesiya kär hüner veren romolara çenli 100 milyonlap ingatından çeken tokun 100 milyon bollum gerektir. Olori neden alacak? Nihat geçtirecek. Bir adam ne doğulunun başlap okudup başlan 21 yıldan sonra bir yanı üniversitede giriyor. Ya bu toruya 25 yaşında 24 yaşında. Bir adam yetişmek için 25 yıl gerek de. O 25 yıl karışacak. Bu meseleni siz nerede çözecek? Siz ne meseleni şuraya kritik yağdaya getirdiler de. Yani yukarı okuyacaklarının ben ne çıktı demedi ya. Bu zaten hem meclisinin demedi bilimsizlikten bilimsizlik bolon son yani diktatura onun totaliter nemeler bolyandır. Ne şu akıllı başlı neme olsa yani hiçbir korkuyu tindirmek yani gerek geldir. Yani mutalat görülür. Yani Şvediya'nı. Loven Kayman'ın o bir kay. Çay. Stefan Loven. O istifa etti işinden. Astavka gitti. Ödüm bir küçücük mesele için. Yani cay kreylerini o yani kampanyaları bilen
kollektif nemetindeki partiyalar bilen radalaşman ton ortaya çıkan nemeden nemetti de inni Stefan Leven bilmi, ilmi, düşüncesi, tecrübesi misal için ne Berdi Muhamedov'dan aşağıda mı? Kemine. Berdi Muhamedov'da o bilim var mı? Yine ona sorarım. Aşağıda mı? Ya da Tayyip Bey'den. Sayın Cumhurbaşkanımız o Tayyip Bey'den. Ona hiç diplomam yok. O. Badiye şu bazına kabul eder şu bu oltur muhasebeci diye şunu kabul edelim. Şunu da şu bilim derecesini düşünce derecesini o dünya karayış nemesini değiştirip bu Astavka gidiyor da ödem küçücük mesele için yani onun yerine ne Şveçya tarihinde kağıdı ayal birinci sefer premier minister oluyor da o da 7 saat oluyor o ne yapıp 7 saat yani bütçeti beyleki yani sağ partiyalar biraz yönlemeleri oyuncu ediptirler şu bütçet bilen bir işlep bilen yok deyip bir ortaklarının biri yani Milli Parti diye de ayrıca bu da istifa etmek mecburiyetinde. Şu an 3 aydan beri Şveçya hükümeti vakum vardır. Hükümet yok diye umuluyordu. Yönü gen batmadır. Şveçya ötüyendir. Ötüştüdür. Nova. Öyle darbeye gel kronosu vardı. Şveçya'nın büyüşüllü. 10-15%. Evat 20%'den buluyor. Şu an tersine. O Daşdöre 20% yalak bir neme edipdir Daşdöre'ndeki yurtlar. O izah edipdir. O Şveçya o nemesini yitiren o gücünü. Ana o neyim için şeyle? Ne devlet mekanizm vardır. Bir adama bağlılar. Ya bir partiye de bağlılar. Hükümet olmasa da durmuş devam ediyendir. Bir hükümetin bağlılığı yok. Bunu bilemiyorum. Bu da devlet mekanizminin doğru oturtulmasıdır. Ana Türkiye'de seyredip görün. Ne şu an ulu kriz. Türkiye'nin son 10-15-20 yılına en ağır kriz oldu da. Öyle kimin nesi? Yani ona mı edip geçelim? Cehaletin başka hiç var. O bir adam görkezsen yanlış yani bu tayda. Yok. Çözülmeyen mesele. Ola adama o ayırarsın, yok edersin. Bir yöne çözülen o. Yine Kur'anoğlu bize tutuşluğuna, dirliğine gerek değildi. Şunun adı bilen edilen işler var. Bir giden. O şol işlere bu adamı öne çıkar görkezmeli. Yine Kur'anoğlu'nun bundan sonra gerek yeri bize şol o iş hem kutarandan sonra biten sonra o neme o cezası var olsa ona hem alır. Son yine sapara yankı nemeye gelelsin soranız yine kim muallim yok kadro yok dediniz de yani muallimden tuttuk iyi verkisi o şoları nereden almalı o deyip sorayağınız yine bu bir problem anı o öne çıkarmak yani bardığını bilmek ve şonu hem aydıp bilmek de şonu öyle yine bir ildeşimiz bir soraptır o edilecek olan zat bağımka diye hava çözüt hükmünde yalak nemen soraya da yani bu aydayan zatlarınız o bağır yönü çözüdü var mı diye de yine bu zatları aydıp bilsen o problemi elmide ama bir sandır o çözütü bunun o birden köptür elmide ama en az 2'dir islendik problemanın çözüdü en az o birden köptür 2'dir yani o yüze çelli gidip bilerim çözütü yöne problemi bir sandır şu an tapıp bilmek bu tayda mesele yine o biz hazır şu an
yine temanın adı belli de şu sapara näme temanın adı yine ekrana gelsin. O öz-özüni ýok edýän jemgyýet, o cehalet sebäpli öz-özüni ýok edýän bir jemgyýet bilen o täze Türkmenistan gurularmy? O yine şoňa gelýär-de. Yine problema kadyr ýok, kadryň ýoklugynyň hem sebäbi o cehalet, hem öz-özüni ýok edýär. Ýani akylly adam çyksa da ýok edýär. O tersine o akmak adamlary öňe çykarmana da gollap berýän bir o sistema bar şu Türkmenistanda we Daşdöwreňde ýanky Sapara Aýdan radiusumuzda. 4 taş ýüdi. Nawa. Indi biz bunu howrukýarlar adamlar bir ýyl bu ip ertirip çözdürjek bolýarlar da. Hawa. 400 ýyldan beri gelýän ýanky düşünje ýetersizligi. Şu problema şu downy düşünmeýän toňlar bolýar. Dämçi 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyl bundan öň Türkmenistanda da Harvard ýalyk derejedäki ýa-da Cambridge derejedäki üniversitet gurulmady. Bar Türkmenistanda däl, näme Kazakstanda gurulmady ýa-da Iranda ýok, ýa-da Owganistanda ýok, ýa-da Özbekistanda ýok. Da şu respublikanyň ýokary okuw jaýlaryny alyň. Sizin ýaşaýyşyňyz şolaň urundaky, näme bilgiň derejesindäki sizin ýaşaýyş derejeňiz. Ýa şoň bilen ikisi desseňdir. Şonu şeydi ölçülýändir. Bilgidir. Bilgisizligiň öňüne düşýän gymmaty şeýle bir kändir. Näde gadyň, dewtin giden baýlygyň üstüne oturýarsyňyz. Aç. O wagtdan şonda alar. O wagtdan sizden hem aç bu. Düýüp demez näme? Cehalet başka hiç zat däldir. Cahillikdir. Sizin edebiňizde, tertibiňizde, medeniýetiňizde oturuyor. 300 ýyl oturan boldy, diýmek hem bir adyňda tink giden boldy. Mawa. Şonu şu wagt netide nädik görkezjek, nädik görkezýäňde de ýok, beýle dällejek. Ewa aňyrdan gelýän bir deme bar. Yani kesmek, ya yük yer. Adyny näme diýsen? Şoň aşagyny nädik çykjak? Mawa. Yani Avustralyany Täzelandiýa näme üçin misal berýän? Şolaň keşfedilen ýaňy sizin 2000 ýyldan beri ýaşap görünmedi. Näme üçin olar şu derece ösüpdir, siz şu derecede iyide galypsyňyz. Dünýeden iyide galypsyňyz. Dünýede de gullan başga, gary işden başga hiç sadyny yaran ýok. Yani meteli şo taýdy. Siz näde baý ýaşajak? Eliňizde tok gelmeýän bolsa. Burada döredip, yaradıp yaşayanlara ne staylı nemet görürler. Yumruk galak bir ovacık şondan çıkan yankı bildi hatır liyede. Tek yakın Türkmenistan'ın kadar ken. Ben komşu kamuğundan var. Suun deyip. Tetra Pak'ın nemet şu. Yankı duran yeri. O Tetra Pak'ın 7 milyar jirotu var. Türkmenistan'a şu var mı? Bir küçük o ne? 2 adamım yok şu taydı yaş. Ana bilgin demesi şu. O yeki bro var yani. Olur yalak onlarca deme var. Şüvetten için. O ne için yine? Bilgi. Oku. Ne prezidentin bir üstündeki prezidentte yokor, şondan yokordaki bir wedife vardır. O wedife haydi wedife var mı? Kimin? Muallim olmalı ha. Şoňa geljekdim. Ine şoňa geljek. Hawa bir misal bereýin Sapara, ine Türkiýede muallimçilik, yani esasen Türkmenleriň o çıkan wagtda o muallimçilik okaýa agramly bir bölegi de. Yurdun daşında esasen Türkiye'den başlap, o SNG'lerin daşında o medisina diýdi ýa-da
o yuridiski diýip ol meşhur uğurlar okattyrmaýa türkmenlere aňsat ol onuň o nähil diýeli o kellesindäki o hyýandaky neme däl de bära gelip bir görseler başgaça bolýar. Ýöne indi molimçilik okaýarlar. O şu molimçilik okanlar näme iş edip ber ine şol gatkan okanlar bar. Şu taýda näme edip berandyr diýip pikir edýäňiz? Hiç bilgim yok demenin. O gyzlara ine onuň bunuň öýünde hyzmatkar bolup işläp günni görüp ber, o näme edip beranam belliler. O oğlanlaram nemelerde, fabriklarda, ýene bir ýerde, onda bunda işläp ýörler. Ine şular o molim. Şol çağangyny öwer. Bundan soň bu saatdan soň göýberip bolmaýar. Men bir zat aýdaýyn, esasy anam şu öýde işleýän aýallaryň psihologiýasy gaty erbet bozulýar şu Türkiýede. Öýde hyzmatkar bolup işleýänleriň psihologiýasy bozulýar. Soň indi bulara çağanyň ýanyna näde goýberjek? Soň bolýa kadr ýetmezçiligi sebäp bilen alındy diýeli, soň o zaýalanan çağalaryň nemesini kim berjek jogabyny? Ýani bu şu işin aşagyna bir akylly adam girmeli däl benim pikirimçe. Türkmenistanyň problemasyny çözmek üçin. Ya Türkmenler bilen o Türkmenistanyň problemasyny çözmek üçin. Türkmen bilen Türkmeniň problemasyny çözer ýalak nemeden geçen ben kän adamlar bilen görüşýärler. Yani bu problemalar goloyuna entek gelip bilen Türkmeni ben entek görüm o. Men başlatılar menim tidin içinde en akıllyňy bä bolýar ýöne yani bir zat geçecek orada bilkulak problemin içine girmeli. O ne başımda düşüktür bir de şu problemlerin içine girip başladık da. Bak sizin şunu edip bilen de. Ne doğru oturdulan yerde ne hilek demediler ya. Ne Finlandiya'da onu bir yani çayhanada gepleşikte de verdik. O gat o gepleşik boldu. Şu gepleşiği dinleyip bir Türkmenistan'ı ahi moğolumlarını yani prezidenti bile üçlük bir yerde yakaymadı. Ya da gorpa uyup üstünden buldozer sürüp neme değmedi. Finlandiya'da yani magistran Sovet nemesinde kandidatski nemesinde Goroman onun yukarı vakabilen Goroman dem moğolumları, Goromadık moğolumları çağan yanında göğveren okuyor. Başlangıç bekleme göğveren okuyor. Yukarı arada vurulmuyor. İnni dünyada yani kandidatkin Goromadık adamlar prezident bolýarlar ha. Bilim ýogum prezident bolup bilýär. Sayın Erdoğan. Bilim bar mı yok mu? Bu lokan çekiliş vardı cedeletip görsen prezident bolup bilýär. Berweden de. Ýöne moğolum bolup bilmeýär. Moğolum o prezidentin nemesinden ha jogapkärdir, ha da ýokurdy. O yetiştirjek adamlar o belki prezident olmalı. Şonu ýansır etmeli. Şu prezidenti yetiştirýär. O ya yani Kurbanguly alak prezident yetiştirmeli. Ya da Stefan Löfven yalak o yanlışını görüp bilip o astavka çıkıp bilen neme yetiştirmeli. Yani mızhal getirýänler beýleklerim turnalar. Ya da ne dünya toynok alıp görün. İş dünyasının adamlar yetiştirmeli. No. Sapara. Bir de böyle tonlolap cahil yetiştirýärler. Onu oğru ödeştirler. Siz şonu ödlen. Ne? Oğru şo taýdy. O oğruyun oğrusunun o oğrusu. Hemme jen bile oşokda bir moğolum edip biljek beleli alak beleli edip bilýän nädir jemgyet. Şoň üçin moğolumyň derejetem jemgyetde aýly ünlügem şertem
prezidentin bir kelle üstüne olmalı. Prezidentin hem işin başarmasa gider. O yaşına gelýänçe bolja bolup dur ama bundan soň düzelmez ha prezident bolan soň beter bolmaly ol. Gurban olayna. Ne şu ekranlarda şol ýalak bir ýanky ýeki Türkmenistanyň hem däl. Şol regionyň problematy. Soň bizim ýanky molim ýetişdirer ýalak. Badamız ýok. Dilimiz ýok. Dilin güýji ýeter ok. O molim ýetişdirmäle ýeten ok. Ýok. Şoň üçin biz esasy dili, o ılımy dili kabul etmeli. İnglis dili ýalak dili. Yani döwlet dili bolmanda da ılım dil bolmaly. Bilim alýan adamlar hemme şo dili, Mehmet Bel sebäbi o İnglis dili, İnglisleň dilläle, dünýäň dili bol, ılymyň dili bol. O ılıma bilge taňa gapatçýada. Men ýa-ni 100.000 iň adynyň 100.000 muallim gerek diýdimi? Türkmenistandan ya Özbekistandan tapjak manan ýok. Dünýeden tapmaly bolýar. Şo dil ba bolsa sen onu tapyp bilýän kän 100-den 200.000 tapyp bilýär. Ýöne ýene dil ýitmeliligine dat ýok. Ýene dil gaýtam ösmeli, ne şuň bilen bilöser. Bilgi bilen bilösüp bilýär. Bolmasa ýene dilin gerekligini bilen oklar. Şuň bilen. Ne Türkmenistanda o ähli nemen jemläp alýan dil ýokdur ene dili. Ve çerjo ýa lewap nemesinde ya özbek ya ors demän diglýändirler. Türkmenistanyň radio telewizionyasy ýeten o şurda. Essir döwrüniň nemesine aýna şonu gurrun berel sapara. O gatykän ünsümüze çekdi de şol neme. Ne Essir döwründe o Türkmenistanyň telewizionyasının nemesi signaly lewap tarapyna ýetmeýän eken. Bunu o ýöreýte edýän bolmaly. Ýöne Özbekistanyňky o çekýär. O Özbekistanyňky çekýär. Ortaýdykdy çekýän. Ortaýdan kam çekýär, ýa şo taýdan berilýär. Ýani bir orsça, bir özbekçe kanal görýäs diýip o şonu ýaly näme aýtdy, ine şo taýdakylar o bilýän bolsalar gurrun bersin. Men o döwürlerde ýaşap näme görmedim. Ýöne bir adamdan eşitdim men onu eýýäm. Indi şonuň nemesine o meninginde bu taýdaky o görýän zadym. Netije bir ýurdun o milleti başga bolup o şol o öz dilindäki kanallar o tutmayan bolsa signaly goňşy ýurdun o kanalynyň signaly tutýan bolsa sen hem onu 30 ýyllap 40 ýyllap gören bolsaň o näme bolmaly? Bu taýda o günäni nemedenem gözläp tap bilmeýän adamlardan jemgyýetden hem. Ine bunu ors ine şonu ýöreýte şoňa meňzetjek bolýar. Ýani häzirki Türkmenistan gören bolsaňyz ine gelip ýeten netijesi şol. Ýöne şunuň ýaly bir zat bar. O özbek kanallaryndan görüp bilerler, orsam görüp bilerler. Ýöne türkmen kanalam bolmaly şo taýda. Ondan soň onuň şol adamyň, o görjek adamyň saýlawyna galmaly o zatlar. O ýoksam o saýlaw goýman bul adamyň öňüne. O bir zat goýsaň, diýmek o ýalňyşlyk gidämeli. Jemgyýetiň nemesinde ýalňyşlyk gidýär. Sen hemme zadyň o bir territoriýaň, o konstitusiýaň türkmençe de. O baýdangan başga ine baýdangan bar. Puluňam başga ulanýan puluňam. Soňra o şo taýdan nähili neme çykmaly, jemgyýet çykmaly. Ine o şol lewapdaky o Aşgabatda barsa, Balkana barsa, Mara barsa, o nähili gözülen sereder. Öz milletde ine. Ine şonuň ýalyk bu velayetlaryň nemesem o tarih, gysga tarih şonuň ýaly bolmaly. Velayetler aýrylmaly. Näme ortaýdan bunu şeýdin diýip duranokdy. Sowet nemetinde de onu gowy diýär. Ýolbaşçylar bar. Ýokardaky bir sekretarlar.
O soğumin var, nemeler var. Şolun meselesi. O ne yapçı Pribaltika'da belli derler, notaydı belli. Ine daha şoğuzda da şonun ýaly ine komentaryalarda ýazýarlar. Ne, Yok, ne merhametli o goğuryan yolbaşılamıdık demedi. ine sapara ine sosyolog nemesinden seretsen gaty uly bir neme, jenayet. Cinayet hem tragedi. Yo. Neticesi var. Şu an görüp Ine göründü adının son neticeleri. ine yine de bir zat aýdaly, ine o şu wagt ýurdum içi aýallar ine Türk kanallaryny görýärler. O taýdaky o Türkmenistanda görkezýän Türk kanallary hem ine Türkiýede hiç kim görmeýän kanallar kende. Men sorap görýän, o haýsy kanallar bar, ýene näme bar diýip. Ine şu taýda o adamlar o çağlaryna şu kanallary görkezmeýärler. O bozulmasın diýip düşünjesi, yalan ýalňyş zatlary berýärler. Hökümetiň nemesini propaganda edýär. Ine şu kanallar hem Türkmenistanda görkezýär. O olam bolýa, o ýalňyş adam görkezýän bir aýry mesele. Soňra o Türkiýedäki kanal görýär, ýöne de ýankyýaly mesele bar. Bular Türkmenistanda ýaşaýar, o pulu başga, o dilem başga diýsegem boljak. Sebäbi Türkiýede başka o problemalarım başka. problemalar başga, o hem Kralşyan problemalarım büyüğünün başka. Ýene de ine şol şu problema bar da ine bilgeçleýilmedildi, bilmänmedildi ýöne. Netijede o şo zatlar çykdy. Ine şonuň ýaly ullakan o problemalar bar. Ve bu zatlar nemetmeli ine Türkiýanyň inde Türkiýanyň içine gireli sapara. Ine köy institutlar bar da şol 60-njy ýyllarda, 65-njy ýyllarda ýatyrylýan bolmaly. Ine şu köy institutlarynyň bar döwründe o ine Kürtler bardy günde orunda Türkiýanyň. Şo wagtlar yerleşip, soň göçüp gelip ine İstanbulda ýa-da uly şäherlere yerleşip ýaşaýan Kürtler bar. O görseňiz o Kürt diýmersiniz. Düýünden başga bir adam, ýöne günde oradan gelýän Kürtler bir görüň, başga bir adam. Ine şonam dil neme diýär. Mesela günde orun Kürtleriň ýaşaýyşyny görüň, toý edişi hemme adam türkmenleriň bilen bir meňzeş. Ine men şo zada da gaty üns berdim. O bagşylary, toý edişi, tans oýnaýyşlary, Pul paylaşına cennet. o pul paýlaýyşy, ol neme bu zatlaryň hemmesini bilimsizlik etdirýän eken, onu gördüm. Bilimsizlik bolan ýerinde şuňa meňzeş toýlar bolýan eken. O ýöne ertir bir gün näme iýjeginiň aladasyny eden ok. Diňe şol bir gece 3 saat, 4 saat bir toý etse bolýar. Cennete gidýän ýaly şondan soň. Şonuň ýaly bir neme bar, ýagdaý bar. Ne? Cehalet kemine bulardan hemmecenin büyüğüne cahillik getir. Şoň üçin ýanky Orta Aziýada ýeke Türkmenistanam däl ýa küllek ya özünde değişlisi Türkmenistan, Türkmen ümmeti, Owganstanlar, Türkmenler, Iranlar, Türkmenler, Irak'ta var, Suriye'dakiler var. Şolong biz jogapkara diýip ve urladığım olur. Ýöne şolar bize değişirler, bizim kan, sünk hostarımızdır. O bizim şolong hostardı, biz şolong genofondudur. O jogapkärçilik üstümizdedir. Şoň üçin ýa muallim yetişdirende de üniversitet açanda da kär hünäre uğradığımda da şol atlan hemmejesini şo moto yeter şekilde edilmeliler. Ola bir üstüne de sen şol atlar doğru otursun. Yani sen muallimliğine, bilgiine, üniversitelerine, okul jaýlaryna talap ähli türkü döwletlerden talap gelir. Sen şonu giňeldip nemedip bilersin. Bu özü bir yani nygmatdyr, bahaýlykdyr. O ödüm netije berýän, gelir getirýän, rahmet getirýän, bahaýlyk getirýän bir pudokdur. O da büyük etaat nemedir.
Yani biz üns vermeli nememiz şodur. Yani bizim Täze Türkmenistan'a Moğollumun ornu prezidentin ornunun beyik bolmalıdır. Şu beyik edilecektir. Sebebi biz haytının önümlülüğünü düşünüp ediyez bu zatları. Biz netil yetiştirmedi. İturson prezident çıkıyor. Hemmesi prezident. O bulun hem becez prezident. Onun bir tamsılı şey ortaya çıkarıp on kaptalına da yani şağıl meslini diyorlar da. Biz şu etaatın emeğimiz şu şağıl meslini edenler vardır, edip görenler vardır. Onun hem becezini çıkarıyat orta, hem çıkarıp başladım. Yeken. Şunun için ne yaşlar teklif veriyor da. Şu yani kalat ediş komitetin içinde o kurucu meclisin emretinde bir yürütü komite o meclisin bir komitesi olmalıdır. Şu diktatura yaratını günahkarlarını parlamak, iyidarlamak, o yüze çıkarmak için yürütü komite dördürmelidir. O da adetten nasıl bir komite olmalıdır. Hava nemeden uzak olmalı, o sivil. Onun şu komitenin neticelerine yani derneği işini geçirecek prokuraturası olmalıdır. O da asıl bir neme olmalıdır. Grajdanski neme değişirler. Bu nemen kökünü şeydi gadap ayırmalıdır. Bolmasa yani şu cahillik devam eder. Cahilliğin bir kaptalı betbağıtçılıktır. Ne o vaktana teredeyin. Şu an ulu bir tragediyada gözünü getirir yalar tragediyada değil. Onun o cahiller yani kelle sellelli nemeder bunun çıkaracak manaları yok. Olur yalak. Ne aklı var ne bilgisi var. O Türkmenistan kam edir şunu alaktır. O yani taliplerden hiç yeri nemeti yoktur. Yani Türkmenistan hükümetinin o bilgi nemeti derecesi sebebi dem teknik gidecek sorularım anlatında betbakçılık yatanım görüyorum bilen okur da. Dile de getiren okurlar. Bunlar yani onlara yani cahillerinden bunlar hayvan. Hakiki hayvan da. O sen halkın 70% pasportu dokumentu daşarik kovorsun da son iyinin neticesinin ne olacağını bilmersin. Hı? O size yani devlet nimetinde şunları söylemeler, prezidentlerin nimetler şunu alak ediyen adama ben hayvanların ulukkan baha verip bilem yok kemine. Bağışlan ben yani gödürak kolyan olmak mümkün olur. Yora şunu görüp bilmeyen olsa. Bunlar sen 60%'ine bir iki bolonlu dönem. Öyle çözmeli mesele geçecek. Yani teknik soru da. Son ben örütü idarlap gidip pasportunu çalışıp gördüm. Da mekanik neyle işliyor şunlar dedi. Hiç sanırım. Hiç saat değil. Utanın da yok. Yer yarılıp yere girmiyor adamlar arası. O yan başına oturun iyiçkanalarını çendi. Hayvanın tapavduğu yok. Şu meselen çözmen men adam diymeli hakkını diyor. Hiçbirini. Ya da yollar açmak. İyiyim belki sen. Ya da o da şu alak problemi. Neyle problemi var biliyorsun. Yok yerden öldür ya. O siz hayvanca yok. Hayvan bu atları edip bilen o hayvan. Yani burada daşın hakkın emelen nemesini kasteden o. Durmuşunu canına. Bu neyle hayvancılık?
Bu nadanlığın ağır başı. Yönü mönü de adam değil. Bunu bilmedik fren olurdu. Sesini çıkarmadan ne yok, problemin yok. Bunu anla diyelim. Yo hemme zat problema sapara o neme däl de şu zada problema däldir diýip bolanok yani bunu serediştirip bersen hemme zadan problema bolup dur. Şonuň üçin ine täze Türkmenistanyň o jemgyýeti hem täze bolmaly. Sapara o täze Türkmenistanda köne pikirler bilen ýaşap bolmaýa o ziyan vermekten başka zat etmez. Şu köne pikirde galjak bolsaňyz häzirden taýarlamaly da adamlar özüni. Täze Türkmenistanyň bir bölegi boljak bolsa. Şu Türkmenistanyň şu neme kemine Türkmenistanyň şu üniversitetlerini guturup şu muallimlerin eline ders alıp bilgi alıp bu asırlar boyu üşen problemany şolar näet çözmeli. Mesele şu taýdy. Onlar bunu hatam betleştirmeli. Ben ne daşına ne şu gurur ediyen demeleri dinleyen ne? O biri aktivist ya, biri jurnalist ya, biri yeni orada diye. O beyinlerini pikiriyor. Hiç yani Türkmenistan problematını görün oklar ya aydan ellerim. Ayda da ýaşaýyş yok yani. Sapara. Yo. Ana tiyatrda giyecek galiba tiyatrda soktum kemine. O sapara o ýöne siyasat däl de bunu siyasatda biz dil hökmünde ulanýas. Asıl mesele bu problemler çözmeli. Onun yani biraz büyüğüne yetip çözmeli. Yüzle çözüp bolunu o bu zatlar. O problemany o nädip o neme çözmeli diye bir ildeşimiz o ýaňy täze goşulyp durýaly. O problemany barlygyny bilsen, o problema bir sana bolýar elmydama, ýöne çözgüti o birden kän bolýar, iň az 2 bolýar. O yüzlerçe çözgüdi var problemanyň. Şu zada ýadyndan çykarma. Kemine ne haýsy iş bolsun bizcek ädimlerden başlaýandyr. Uli işe bitçik birinci adımdan, ikinci adımdan onu başlayadı. Ne yaşlara men hem Tanrı'ya katnaydayın. Hem bir yol nemeden ne haber kanalını işlettiniz de. O demet ikinci mi üçüncü nemet tuğulama maka tuğulttur o elinize sağlık, dilinize sağlık. Şunu emeğini harcanlar emmesine kıydılar, oğlunlar yönü şu bilgi paylaşmak demek Türkmen için şu an in verur rahatlan birdir. Türkmen bilgiye giday. Çörüğü değil, yanlış yanı. Siz çörüğünü hiç vatan tap bilmeyen, bilgiyi tapman, çörüğünüz gelmiyor, olmuyor. Şoň üçin bilgi paylaşmak, yani bilýän öz bilýänini demetmek men pikirimçe parz bolmaly kemin. O ýeke Türkmenistan daşyndaky däl içinden hem yani dürdür döwletlerde ýaşap göründirler. Bir habar yani Türkmeniň aň düşünjesini bir şoňa goşup biljek bilgi elmdämi bilgidir. O onlarna dünýä garaýşy bir emelegeleri ýalak, bir pikir emelegeleri ýalak şu bilgi paýlaşygyna gatnaşyň, sesiňizi ýazdyryp iýerseňiz adamlar bunun üstünde işläp ýöne ýalan bolmaly. Şolar ýalak yani habar editörler özüňiz deňek görürsüňiz. Bu wagt biz ol hemme jetinden aýlyk günlük töläp nemetmäge ýagdaýymyz ýok. Onu halk kol etmeli. Ano yedi vermeli ne
şey dip edilýär, problemadan şey dip çykylýandyr. İlki problemany dile getirmediler, gündeme getirmediler. O. Son gündeme çıkan son, onun çözüldü. Her yerden fikrini ayıp başlarlar. Sizin fikrini mi ayıtmalısınız? Yeki haçan çöz yok deyip görmelilerler. Bir sana borçlularla haçan çöz yok. Çözülüp duran zatı görmesen hem bizi günahkar değil. O bir etçek olayan adama şol günahkar yalar edip koyarlardı. Ya da matlakat veren oluyorlar ne alıp edivermeli. O sapara yankı. O bilim bolman, o çöröňi tap bilmeýän, o doğru ine Awganistan 3 aydan bäri humanitar kömege garaşyp ýördi dünýäden. Berisi var mı? O Talibana da sanksiýa berilýär, hem siýasy taýdan hem ykdysat taýdan sanksiýalar var we ine tapy var da. O proýekt. O ine şol proýektde o duruzup durlar şu wagtda o. Näme boljagy belli bolýança, o haçan açel duruzlanýan belli däl. Ine şonuň ýaly edip o çörökden kesilýär. O indi ýanky näme habar var arada sapara habar ine 2 aýlyk bir pilot nemesini o pikir etdik. Şu wagtga edilýän, çykarylýan habarlaryň hemmesi bir test deňeme diýäsi inançyk diýen ýaly bir neme diýin. O şonuň ýaly habarlar o berilýär ýanwar aýyndan soň, ýanwar aýynyň ortalaryna çeli dolu näme o girer diýip planlaşdyrýar, o gijada galyp biler. O sebäbi köp zada o bilinmän girilýär. Onsoň o iş edýän adamlaryň köpüsi birinji geze edýär. Yok, yemedi prosesde iş demedinde öğrenip gitmeli. O son yok. Bir wagtyň özünde o gidip barýan işiň hatda hasabam ýok sapara ine. Siz aýdýaňyz o 2,5 ýylyň içinde şonça iş nädip edildi diýe, ama bizem aslında şoňa meňzeşräk edýäs ýa edil özü bolmasa da. Şonuň üçin menim pikirimçe o çalt gidýär şu işler häzir. Gaty çalt gidýär, ama men özüm haýran galýan daş döwrümizdekilerem. O şonuň ýaly diýär, o şunuň ýaly iş etjegim aklyma gelmezdi diýip. Ulur o proýektiň bir parçasy bolmak, bölegi bolmak. O işiň nädip gidýän ýa agramny duýmaýan da. O nädip gidýänden bilmeýän öz-özünden bolup barýan ýaly. O duýup bilýän, o höwesiňe martýar. Ine şonuň ýaly o biz bu işler üçin gaty az o pul çykarýas, ýani ýok pulu diýeli o bizde ýokdan bar edýäs. Ýokdan bar edip o az bolsa da şonu ýok bolsa da o çykarýas ýöne. Netijede diňe o täze Türkmenistanda biz ýaşajak däl. 5 milyon adam ýitirim bolup gitmez bir ýere. Doğru Doğrudanmı? Bular taýin olandan geljekler miken? Şonuň ýaly diýerler açyk ama edberňän bizem barar soň diýe. O soň geljekleriň hawa näme pursatlar az bolar. Öňünden hem aýdaly ine ýanky näme barada teklip berdik de 2-3 gezek o Halmurada da aýtdyk, o Halmurada da bolar diýdi. O gerekli nemeleri edibem başladyk. Indi şol o prokuratura ýalyk bir neme bolmaly häzirden. O ýurdun içinden çykmaly däl adamlar bolmaly, säýagatkän atlar eden işler bilen bile gelip durda biz onu hemmesini ekrana bermek niyetimiz hem ýok. O soňa köpçülik düşünmeýär bu ediljek nemelere de. Yani problemi çylşyrmalaşjak. Biz iň o sahada görünüşde berjek bolýas elmide ama. Şonuň üçin ine ýurdun daşynda da var. Şu diktaturanyň reklamasyny edip görenler var. Arkada diýip, ýene bir zat diýip. Ine şolaryň hem hemmejesiniň hem ady geçmeli. O näme baglanyşy var bolsa şu arkadadan o çörek ýypmi? O başga zat mı edip, o şonuň hemmesiniň anygyna ýetmän şol adamlar o ýurdun içine salınmaz. O gerek bolsa ýurdun daşyndan getiriler, kulağından tutulup. O getiriler, o eden işiniň
bir nemesi bar bolsa o yankı o nädip getirileceği adatdan daşarı olacak bu komissiya. Yani yörüte diktaturanın o hizmetinde bolan adamları gözläp tapmak boyunca o işler alıp baracak komissiya bolmalı. Yine şonu o döredilmelerini isleýär. Şonu sebäbi problema seretdikçe şu zatlar yine çıkýar da. Şu zatlara o etmesen problemany çözüp bilen ok diýen ýalyk bir ýagdaý çıkýar. Şonuň üçin hem o biz şol nämäni döretmeli. Yine bir giden o Fitch House diýerler. Şolaryň hemmejesi hem diktatura bilen baglanyşykly. O çıkýar ýa-da köp danışmanlyklar var. O yine okuwçy getirýärler. Yollar yapıp o 10 sany okuwçy getirýär. Nädip getirip bilýär. Yine şonu barlap görsen arkasından o konsulluk bilen nemesi çıkýar ara baglanyşy danışmanlygy. O bütün yurt o yurdun içinde halk yurdun içinde açlıktan nemedip dur. Bularam reklamasını diýär. 10 sany okuwçy getirdik. O pelançy okuwçy getirdik diýip. Ne şol adamlaryň hemmejesi hem sonra o çekilmeli. O atlar bilen bile nemäge geçmeli. Atırak barlatan o nemeleri o opozisyonerlere gidiyen vurucu. Burucam yo opozisyonerlere de o gidip dur. Olam gaty erwet zat. Yine şu an aktivist olup opozisyoner ya jurnalist olup çıkıp görenleriň o beýle kuýuş şotaýa bagly da. Olar näme üçin bagly? Yani bağlı olduğu o halda näme üçin çykdy diýelim. Iň dogry soraw şol bolmalymy kendiýen. Goramak üçin ine diktaturany goraýan, o diktatory goraň okýany garşdyrmaly däl. Şunu köp ýyldaşlarymyz garşdyrýar. Bu diktator bu taýda Gurbanuly. O Gurbanulyny bu saatdan soň gorajak adam ýok. Olanda günah geçisi. Ine diktaturanyň o günäsiniň arassalanmagy üçin bir gurban berilmeli. O gurbanam ine Gurbanuly. Ine Gurbanuly we kellesem ýok hiç ýeli. Ine velosiped sürdüyse velosiped sürýärler. Itin heykelini gurduk şonu gidip açdıysa şonu açýar. O ine senin üçin bir aýdym ogurladyk diýe senem şonu aýtmaly diýe. Onuň bunuň aýdymlaryny aýtdyrýarlar. Şonuň ýalyk bir gurjak da Gurbanuly. Ýöne bu taýda esas mesele diktaturany goramakdyr. Ine şol opozisiýa diýilýänler hem o diktaturany gorap gelýär. Ine 30 ýyldan bäri o Halmyrada gaty gowy bilýärse Halmyrada o opozisiýanyň edýän hereketleriniň ýalňyşlygyny öňden bäri bilýän eken ine arasyny gözläp görseň ine şo taý çykyp durdy. Diktaturany gorap gelýän ekenler. Ya iň wärkisi o Velsapar diýilýäni 2007-nji ýylda o saylawa gidip goşulmaly eken, Ýewroparlament şoňa kömek etjek eken, arkasynda durjak eken. Türkmen opozisiýasynyň o 2007-nji ýylda saylawa gatnaşmagyna ýöne Ak Velsapar näme diýipdir? Hawa agzybirligi bozýaňyz. O ýaş prezident o muňa mümkinçilik bermeli, ýoluny açmaly. O ýol gowy ýöreder diýip saylawa gatnaşmakdan çekilipdir. Halmyrada we yeniden bir sany adam galypdyr ortada. O 2-3 sany adam bilen hem Ýewroparlament o senin isleňi ýerine ýetiren ok, ýani seni saylawa gatnaşmak üçin o arkaňda duran ok, näme üçin duran ok? Türkmen opozisiýasy diýilen zat ýok eken diýär. Bular bar hökmünde çykýarlar. Edil iş o näme diýerler? On gızdy-gızda gelýär. O şo wagtdan näme diýerler de çekilýärler de. Ine şonuň ýaly bularyň edýän işi şol goramaly hökmen suratda diktaturany goramasalar ine goramasalar näme bolar diýip sorasaňyz, o goramasalar olaryň kulagyndan çek getiriljek ýurduň içine. O diktatura hizmet etdi, o suwutnamalary bar. O tutanoklar onu beýleki ýurtlarda o diktatura hizmet edýän yalan ýaşyryk o nemeleri, gaçgaklary, siyasi gaçgaklary tutmaýarlar. Ya şonuň üçin bular o bar alada sülen näme diýerlerdi ine çykyp
O bana agent diyorlar. Agent yetiştiriyoruz biz beni agent ol. Biz yetiştiriyoruz agenti. O biz o Yetiştiren şu ağabeyimiz ağrağıdı. Sizin neyme diyen o ne yine yani biliyetin. o Vel Sapar'ın yine ses yazıları hem var ha çıkaramız yok yani gerek vakti çıkarırız. Onu köp katı gidiverse. Bağdına göre bu zatların hemmecesi. İşimiz yek o değil. Asıl işimiz o değil. Yeke o değil. Sapara. Asıl işimiz o değil. Şonun için. Şonun ýaly. Bularyň hemme nemesem yalandır ol aktivistler tutulanmış, baslanmış. Ay Gurban oly adam ugra diýmiş izinden. Awara edipdir diýäme. Şonun ýaly bir yalanlar hem bar bularyň. Gurban elliň togu ne hilek deme oldu da side eli yeten o. Derdi uly deme. Yok Gurban olynyň awa derdi başka. Ol indi kimin tarapına geçeceğini bilýän däldir. Onun ýandakylar onun üçin has howply. Şondan gorant bildi de doğru boldy. Owa ýöne Gurban olyny indi şu wagt tutmaly olaram kararsız. Olaram kararsız. Bizem ýoluň açylmagyny isleýäs bir tarapdan. Ýoluň açylmagy diýmegem Türkmenistanyň üýtgemegi diýmek. Ne şu zatlary owa yine hemme zat yerine düşýändir. Owa ýolu yapıp owa daşyndaky nemelerim diktaturany goraýarlar, jan edip. Ünüs berýän bolsaňyz olaryň bütün derdi hemme zat bizdiriz. Arasında o Gurban olyny hem ýamanlaýarlar, owa dogry Gurban olyny ýamanlaýarlar. Säw Gurban olam gerek däldi indi olara. Gurban olynyň hem suragy boldy. Onun yerine indi başka owa günah geçisini getirmeli. Gurban oly bize gerek. Bize gerek sebäbi ýanky şu nemleriň şagallar var, şolaryň hem bejetini bilýär. Kökejiler diye. Ama kökejiler yine şu terminolojiye girmeli. Yine nemede de şu komissiya da yürüyte döredilecek diktatura hizmet eden adamları gözläp tapacak komissiya da o yine kökejileri tapmak barada iş alıp barjak yine. Şu terminolojiye girmeli. Kökeji yani şu diktaturadan köke ýenler hökmen suratda geläýmeli ýurdun içine. Sapara. Ondan şol işlere gatnaşacak adamlar bar bolsa, o kimin ihlati, howeti, niyeti bar bolsa, ne baş üstüne o başurtun o biz testten geçireli bolýan bolsa, o demeleri seriýoz bolsa. Hawa. Yine o işi bilýän bolsa wa hökmen suratda gelsin biz elmi damaýdy. Diňe o işler beýleki işler Başından o paýty iş bolsa tapawdy ýokdur. Ya edip bilýän bolsaňyz goşuş bermelidir. O bine şunu edip bilýär diýersiň. O ýurdun içine baryp biz kadr saýlajak o wagtymyz ýok. Hemme kadrlarymyz ine ýurdun daşynda döredip emme adam taýin ýagdaýa getirip baryp otur diýäsdiňe. Näme diýerler? Montaj mı diýerler? Montirovka mı diýerler? Montaj. O montaj işini geçirýäs ýurdun içinde ine adatdan daşary ýa. Yerli hökümetlerim ine oňa da biz aýtdyk. Ýöne kän bir ses çykmady. Ýene bir tapar gaýtalaly yerli hökümetlerde o işlejek o beýnijerler bolýar. Alparjylar bolýar. Onuň adyna näýlek deme goýsaň bolýar bolýar şu yerli hökümet o şoňa her kim öz etrabyna, vilayatyna tövbe var adam başvurmaly. Gepleşip geçirler. Nomam işlemeli. Hem bir şeýle taýinlat gerek. Olur ýalaklat bolýan däldir. Onu haçan ediler, haçan bolur diye. İşleteňiz bolur, bakym bolur. İşlemeden bolmaz. Hiç işlemeden hiç hem olmaz. O näme biz atymyz çykypdyr. Iýje onu siziň aladaňyz edip o size ýa gowy döwlet gurup bermek. O siz näme? Ben böyle bir dağınık körlük bolmadı.
Özü üçün etmeden gelecekteki çağalaryň çuguruňy üçün etmeli. Yo, häzirki jemgyýet ine Sapara baştan soradyk da. Ine häzirki jemgyýet bilen o täze Türkmenistan grup bolarmy diýen soradyk. Hemme kim owa şu soragy içinden gaýtalasyn meniň pikirimçe. Tibi etmedeler bir başından tutar. Onu aýdaly. O daşyndan tutular ýöne ine şu işler esasan bundan soňky nesile niyetlenmedilýär. Häzirki adamlar ýene de o nesle gatygowy ýaşar. Ýöne asyl esasy maksat o bundan soňky nesile o amatly ýetişdirmek diýeli. Hiç zaýalaman ýetişdirmek. Yani häzirki jemgyýet o näme diýseňiz hem o bir tarapynda o postsovet sindromu ýatyr, o ruhnamany okanlaryň tarapynda da o post türkmen başyzm dur. Ýene onuň ýaly keselleri hem bar. Bu adamlar diňeje o täze sistemanyň o ýanynda bile goşulyp gidip bile real ýagdaýda täze sistemany gurup döredip ýöredip biljek ýagdaýda däl. Şonuň ýaly. Temine epetli urrun etdik. O dinleyijilerim kelletini ağırtmaly eken. Owa Sapara ýoksam Soru berýän ortalar soralarına jogap berelläni. Sonra berýär ýine bir ildeşimiziň üýtgeşik soragy bar. Oşa ekrana gelsin ana. Siz baranyňyzda köşkü haramzadalardan boşadyp siz üçin taýinlap goýýarlarmy diýe. Yani köşkü bizim üçün taýinlap goýýarlarmy kan? Şo manyda soran boldy. Näme banydy neme diýer? Bilmedim men. Koşuşdan köşkü tek öýdüm var. Men şu atlary gel ediş etdiň öýdüm var. O bir de şu köşkü barma nememdim ýok. Şu köşkün o nere dediğinden bilemiz yok biz şu köşk wedipe şondan başga da bilen oktorum bizim Türkmen jemgyýetine. Neme var da Sapara o kelläniň içinde o bilim, maglumat, o sowat eýelemeýän bolsa pul eýelýär diňeje. O bir zat on soňam näme diýilýär o? Türkçe nemesinde aýdyn suýuzan diýerler de. Yani erwet o pikirde bolýarlar elmide ama misal üçin ine geçen bir ildeşimiz jaň edýär o gatyga harym geldi de o näme o agzy ýer bolaňyz ok diýärdi. Menem aýdym kim bilen agzy ýer bolmaly? Ine şular bilen diýär. O men aýdym şolar kim diýäni o tanaýaňyzmy şolaryň kimdigini? O menden gowy tanaýan bolsaň o aýt diňläli. Bilen ok tanan ok. Ine ol adamlar ine daşyna çykan o 100 milliardlap pullar var. Ine şu 100 milliardlap pullaryň eýelerini goraýarlar. O jurnalist hökmünde goraýarlar, aktivist hökmünde goraýar, her türlü nemede goraýar, ýöne özlerän bilen ok. Özlerän bilen ok, arada onuň 10-20 adam da orta olaryň. Hyzmat edýän ýeri bilen o özüň arasynda 10-20 sany adam bar. El çalışýar. O şonyal pul bar. Onda diýär siz hem diýär şo puluň ýzyndam diýip soraýar da. Şo puluň ýzynda bolsak, o şo puluň bardygyny näme üçin aýdaly biz çykyp köpçilige. Şu biz aýtmasak o bilen okdyň şo puluň bardygyny. O diýmek o biz şo puluň ýzynda bolsak o aýtmanan bilerdik. O puluň o näçedigini aýdýas we nirede digini aýdýas. O nirede gördüňiz onuň ýaly puluň ýzynda bolup o nemani nirede digini aýdýan samsygy. Şonuň ýaly bu jemgyýetiň nemesi sebäbi ýene bir zat bar da Sapara ine gürleşmek näme diýmek iki adam o yüz yüze gelip pikir alış-çalış edýär. Gürrüň şo taýda meydana gelýär da. Indi bu gürrüň etjek adamyň sowatsyz bolsa, ömründe hiç kitap okamadyk bolsa,
O günlük durmuşunda näme edýän bolsa şonuň ýaly o pikirler aýdýarda. O aňra gidip bilen ok çuňur pikirlenip, o düýpli düşünje pikir, o ýene bir zat aýdyp bilen okda. Şo o pikirlerem ýok bolsa diýmek saňa bir zat diýip seniň aýdan o gepiňe sözüňe jogap bermeli de gürrüň etmek üçin. Gürrüň edip bilmeýänligi üçin hem o soň näme geçýärdi. O senden erbet zat tapjak bolýar. Onam isläp planlap aýtmaýasa ýa şonuň nemesinde näme diýilýär ona sözlügünde o artık maç o bir gurrun edip biljek o çylşyrymly meseleleri gurrun edip biljek neme ýok, sözler ýok sözlügünde. Mesele şo taýda. Deme kemine ne sen özüň tanıdýan men özüm doğulumdan ta şuňa çende nämeden boldy. O bilçimden yani ýadyma düşýänden aýtdym da ne o gurruma çağırýarlar näme diýerler birleşeli diýerler. Hem birini tanamok hiç diýerini tanamok. Neşten o mene açık olary bir ýapyk. Onu karşıma geçip ondan meňde bir zat buluşmady. Men sen kulak öýdüň tanat. Kim o? Näme iş edipdiň? Ýerde dogupdyň? O. Ne gudratyň var? O. Ne bilimiň var? Ne nämen var? Nämen var? Agramyň var. Ondan soň birleşip bolýandyr, ýa-da pikir alşyp bolýandyr. Ýöne köçeden geçip barýan ýaly adam men üçin ondan ulokan nämen ýok. Ondan bir jahil bilen çekişip oturmaga näme ýok. Hüwümde ýok. Dogry atdyrym bir pataw edem ýok. Jahil bolsa jahil ýerini tapdyrym. Mawa. Ine ýalak bir gürleşdim. Mawa ine ýanky ýylleşimiz sonra onu azıcık ova taqiqlaştırıptır. Ine ova kim ağdarjak diye haramzadalary diye ine şu taýda da neme de ine men meselem hiç açanam ova şu ağdarmaly diýip pikir edemokda säbä o ağdarmagyň aňyrsynda o näme işler ýatýar ine şonu bir pikirlenmeli. Bu ağdarmak sözem o giňden ýaýrandyr. O sowatsuz gatlaň nemesinde. Kitaplarda da yazýan däldir o ağdarmak hakynda käňir neme. Ýöne ine biz täze Türkmenistan o gurmaly diýäs. O ine ildeşlerimiz hem aýdýar o täze Türkmenistan gurmak üçin diýe birinji ağdarmaly diýär-de. Inde hawa jogap bereýin kemine ne? O siz jogap berin. Yani Şweýetýa premier ministriniň işden gidişini gurrun berdik de. Özüm bir cinayet etmedi, hiç sadem etmedi. Yani ortakları bilen düşüşmedi. Olonu düşünmedi. İyileklerin bunu düşünmedi. Bu da böyle oldu. Ben Astafka gidiyendim. Özüm ullukan devlet. Yani Şweýetýa mal varlığı, yani kapitali, baýlygy, öndüren önümi Türkiýeňkiden az derler. 9 milyon bärde halk var, 9,5 milyon, o taýda 82 milyon. Şonu alak baý döwletiň nemesi Astafka gidiyor. Beýlekde 7 sagatdan soň gidip bilýär. Türkmenistanyňky şolong ýa aýagyna da degen okda. 7 sagat oturanyň aýagyna degen ok. O näme çıkıp bilýär. Yani ben işden gidiýän yani istifade edýär. O ne? Kurban oluş şöyle şeylik gider. 20 zaten şeylik gitmelidir. Başarayan oldu da yettin. Git çıkı soruları verip görüyor. Ullu hanım değil. Milletin pasport meselesini çözdü ya. Çözüp bilen o. Çözüp bilen yok. Onda sen yok. O yani popülizm ya da
propaganda bilen uzak gidip bolur ama. Nawa. Indi şol neme de ine aňyr tarapyňa mowa entek nemesinde de bular nädip geljek bolýar, biz nädip ýetjek bolýar diýip pikir edýär. Ne suat ağaçlık geldi de. Ne ağaç, hakikaten ağaçlık var da Türkmenistan'da. Bular şu ağaçlık yok deyip yani Türkmenistan'a şu gelen havara ayıp berkemine. Daha onun arpınlar bir yerik yığınap diye daha hem de oğullardan şu aşıvadı yakidip çotaydan halkı vurku diyorlarmış şimdi. Bereketli yıl oldu deyip. O bereketli yıl oldu. Böyle ağaçlık gibi. Ne mesela şey çözülüyor mu? Nawa. Yine nawa. Bu proses owa düýünden başgadyr. Owa ine täze Türkmenistan owa gurulup gutarandan soň sizin ol neme diýen diktator diýäniz, köşk diýäniz, owa agdarmaly diýen zatlaryňyzyň hemmejesi öz-özünden boljakdyr. Ondan soň yetişmeli. Agdarma o köşkün agdarylşygy dogry däldir. Owa köşk kim agdarsa dogry bolýar, owa köpçülik halk agdarsa dogry bolýar. Ine biz bar agdarsak dogry bolanok. Kırgızstan'ı görýäňiz owa. Ha bunu başgaça da neme var ine şu an problema bir san problema var diktatura Türkmenistan'da şu an ine ýagdaýyň erwet gidýänliginiň yani diktatura çelli gelen problema başga. Yani häzirki ýagdaý dowam etmegine sebäp bolýan zat o diktatura diýeli. O bunun problemadygyny bilýän bolsak diýmek bunun o birden köp o iň az 2 san çözügüti var. Yani şu zatlara o düşünüp bilseniz. Ona minde o biz o şunu ýaly etjek diýip ekranda aýtsak dogry bolarmy? Täze Türkmenistany o gurýas ine. O bilmez zat hemme kime açyk o bilip biljek nemäňiz. O garşy tarapyňdan biljek zat şol. O biz o prokuraturany döretjek bolýan bolsak ma onu galan o özüňiz pikir ediyorum. Ýurda baran wagtda o hiç kimem kaçıp çıkıp bilmez ýaly ýagdaý döretjek bolýas. Şu diktatura hyzmat edenleriň hiç birisi kaçıp çıkıp bilmeýär. Çıkmalan däl. Ama çıkmaly däl üçin. Çıkanam gelir. Ýa çıkanam. O tapular o almak o kıyın däl. Häzirki nemede. Sebäbi häzirki ýagdaýda ýurtlaryň arasyndaky ykdysady bähbit önemlidir. Soňra olaryň edeni işleri ortada. Gerek bolsa adatdan nasary ýagdaý ýylan ediler, atwy alınır. Bitjek yerleri ýok. Bulun birine ýa jezasyz demesiz goýulmak birem. Ýörüte komisiýa şuň bilen 20 ýyl işlemeden bolsa ýürün bir prosesiýalak proses var. Owda nepede. Owda nepe proses var. Şu taýda diktatura elini garan nemelen hemme jez şu taýda neme sapara odan depe prosesini şunu ýaly düşündirmeli. İkinji dünýä uruşundan soň o Gitleriň o nemelerini, ofisiýerlerini o sud etdiler de. O sudyň adam o Nürnberg ýa-da. Yo, şäherler. O şäheriň nemesinde şu taýda bolan üçin. Ine şonuň ýalyk bir sud o Türkmenistanda hökman bolaýmaly. Şonuň ýaly neme bar? Ine o bir ildeşimi sorapdyr. Siz gelseňiz o nämeler edip bilersiňiz diýip o oýlanýaňyz diýe. Onu ine aýdyň bilen biz o çykyş etjek. O geçen hepde çykyş edip bilmedik. Meniň neme sesim bitdi ildeşlerine bokurdam demedip. Ine bu hepde aldyk onu. Ine biz aýdyň bilen o nämeler etjegimize, biz o şotaýa dalaşkar ona gizläp görmäne gerek ýok ýaly sapara. Ýok, gizlep. Biz aýdyň bilen şol nemäni döredýäs, o adamlaram, gerekli adamlary şu işi edip biljek adamlar. Ýani işi gurnaýas biz o
kurunacak olyas. Başka da var. Yani esası biz ekrana çıkayanlardan aydın bilen biz o şunu düşündürmekçi yöne o izlider olmalı da her gün edilen gepleşikte siz o ulu gidip barayan prosesin o dinlece bir saatini dinleyeniz o düşünmek için o önkülerini ve sonkularını devamlı dinlemeli. Esasen hem şu işlere o aktif katlaşacak bolacaklar. O dinlemeli bunu izliderli. Son yine o bir soru varsa para şu soruda cevap verelim. Erdoğan'ın Türkmenistan'ın barmağına nahili baha veriyeniz deyip sorap durma. Gatkan adam can edibem soruda. Ha, ben kıyıkıcı cevap vereyim. Abbatlan ikdem yol olçu. Ne şey duayda en hoşlaşmalı varandılar biri bile. Ova. Son Başka işlerin badır bolun yönetati neme şodur. Ova ekranda verilen o ekranda görközleyen nemede yani Türkmenlerin görüp bilyen çeşmelerinden din Erdoğan ile Kurbanulu görünüyordu yöne. O taya din Erdoğan ile Kurbanulu varanok. O şu törekdeki hemme prezident mi mollu mu neme var olsa bardı şu taya. O taya varanlara mine şunun yalak bir nemedip baha verip bilersiniz. Hem meclisin hem iktisadiyeti çöken o yurtlar yani iktisadiyeti çöken yurtların o yığınanşan yerinden o neme olup biler ütkeşik bir zat olup biler. Şu 2,5 kilometre yani 2,5 kilometre radyusdaki devletler değil mi? Yani şu devletlerin hem meclisin düğünde ulu problema denk geçtikler cehalet deyip devlet yönetimini yani devlet dolandırışını ulu kemçilikler var, cahillik var. O da cahillik aşakta ne diye de yani üniversiteleri şoň şunu ağladık da yani maskaradan okuduğun bilimden şeydik geliyor da o prezidentler Mars'tan elini o şu cemiyette yetişik geliyor. O cemiyet cahil orada cahil prezident çıkarır. Bu lokanda çıkma mümkün değil. O Taliban'ın arasından neme çıkmaz abi. iPhone'un ya da Google'un CEO'su. Fikir et biliyorsunuz mu? Taliban'ın arasından çıkıp bilir mi? Şunun yal fikir etmeli. Yani Türkmenistan'ın içinden o şu institutları okuyan adam o nahil adam olur. Yine şu prezident olsa yine Kurbanulu alak olmalı. Türkmenistan'ın institutlarını okuyan adamlar. Prezident olsa Kurbanulu alak olmalı. Ondan sonra yine neme o aklınıza gelsin o jurnalist olsa da o yani wel saparyalı olmalı. Misallar gatkana. Şonun ýaly neme bolmaly bir üýtgeçik bir zat çıkar diýip pikir etmeli däl de Oxford'dan çıkan o Türkmenistan içinde Oxford ýok. Ya da Harvard ýok. Şonun ýalda ine hazır Amerika seredim Biden'ın o gürleşi o Gurbanulyňkydan çala tapagy var. Olam samsyklaya. Edýän o gep gürrüňinde bir neme ýok. Näme duz ýok. Ýöne o Amerika ýöreýär. Bir adama bagly. Bir adama baglylyk gel. Bundan öňkü Trump'ın o gep söz yerinde adam däldi. İkisi bolmasa da işler durur dem Amerika. Ben Şüwetde de 3 aýlap hökümet ýok da. Başı işlep durar. Gaýtam gowy işleýär. Ýa biz döwlet gurmaly, döwlet gurmaly, hökümet gurmaly däl. Hökümet o döwlete görä dörer. O döwletiň näil bolsa hökümetiň hem şonuň ýaly bolýar. Saýla ulan gelir, saýla ulan gider. Yo şu saýlawy gelip gidýän demeli. Altyapyny da öğretmelidir. Şonuň ýaly. Soru yok orada kelime. Soru yok. Şu taýda gutaraly meniň bokurdam urada. Menim Halmyrada akyal boldum. O ikimiz bile çıkarmaly ekrana. O ikimiz bile çıkmaldyk aslında bugün Halmyrada. O iş çıkıp gelip bilmedi.
Saparağında bol ya şu tayda Cemler bir yarım saat oldu. Birleşler sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Bol ya sağ